Salam Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylar. Bugün paýtagtymyz Aşgabat şäherine ýerleşýän Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna Türkmen emirlikler, işgöýerler maslahaty geçirilýär. Bizem Türkmen Portal web-saytymyzyň dörejilik topary bilen bu maslahatdan bir näçe pursatlar siz üçin ýazga geçirdik we şol sany maslahatyň dowamyna Türkmenistan watanymyzda değişli bir näçe pudoklar, öz standlar bilen çykyş edýärler. Biziň saytymyzda bugünkü maslahat bilen giňişleýin tanış bolun. Türkmen Portal web-saytyndan daşlaşmak üçin Türkmen Portal siziň üçin hemişe online ýer. Tomoşaçylar, bugünkü Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna geçirilýän Türkmen emirlikler, işgöýerler maslahatyna bugün Ojar Aziýa hususy karhanasy gatnaşýar. Salam, bugünkü maslahatda görenimize biz öğrenşat. Eger mümkin bolsa bir alyp barýan öz işleriňiz dogrusyna biziň tomoşaçylarymyza, raýatlarymyza gurrun berseňiz. Sağ olun. Ojar Aziýa hususy karhanasy 2008-nji ýylda esaslandyrylyp, şol döwürden bäri esasan guruluş işlerine meşgul bolup gelýär. Häzirki wagtda Ojar Aziýa hususy karhanasy guruluş işleriniň ýany bilen ýol guruluş işlerini öz okuýuny, öz başlanıklaryny dünýä tejribesine laýyklykda alyp barmagy ýola goýdy. Şoň esasyna Arkadaş şäheriniň ähli içerki ýollaryny hemde Arkadaş şäherine barýan ýollaryň hemmesini Ojar Aziýa hususy karhanasy tarapyndan alyp bardy. Ojar Aziýa hususy karhanasynyň baý tejribesine esaslanyp häzirki wagtda Sarys, Mari, Serkadawat ýokartylikli awtomobil ýolunyň gurulşyny teklip edýär. Bu ýol kadim döwürden bäri beýik ýükek ýolunyň häzirki zaman nuskatyny emele getirmekde özüniň oňy täsirini ýetirir diýip inanýar we oňy netijeler bermegine garaşýar. Bu awtomobil ýoly Ahal we Mari vilayetleriniň çäklerinden geçer. Bu ýoluň jemy uzunlygy 410 kilometre barabar bolup bu ýolda jemi 4 san zolok gödöňde tutulýar. Bu 4 zologyň ýany bilen ýene kapital ýollar üçin ýol helakçyliklerini taklamak, öňüni almak maksat bilen ýene bir zolok goşmaşa gödöňde tutulýar. Şeýle hem bu ýoluň kapitalyny çölleşmäge garşy, çöl çägeleriniň syrgynyna garşy ýürütü ekinleriň ekilmegi hem gödöňde tutulýar. Bu ýoluň gurulşyny halkara tejribesinde dünýä standartyna laýyk gelýän guruluş materiallary hemde guruluş tehnikalaryny ulanmak, peýdalanmak gödöňde tutulýar. Ýoluň ugrunda ýalňyç goýucu beketleri, ýolçylaryň göwüne jaý dinç almaklary üçin dinç merkezleri, otellar, şeýle hem bu ýollaryň girelgelerinde hemde çykalgalaryna häzirki zaman tehnologiýalar ornaşdyrylan tölew terminallary ornaşdyrylar. Bu ýoluň gurulşy tarihi beýik ýükek ýolunyň häzirki zaman nuskatyny emele getirmekde. Şeýle hem ýurdumyzyň ýerleşýän oňoýly geosiýasy hemde geostrategik territoriýasyna ulaglaryň çatyrygyny emele getirmekde. Şeýle hem sowda gatnaşyklarynyň ýygyjamlaşmagyna bu ýollarda ýük hemde ýolagçy gatnawlarynyň göwüne jaý, howpsuz berjaý edilmegine alyp barmagy garaşylýar. Portatdan peýdalanyp, gakrman arkadagly serdarmyda biz telekeçiler hemde husus karhanalar üçin döredip berýän şeýle mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýar. Döwlet ähmiýetli, adamlar ähmiýetli başlanýşlarynyň rowaç almagyny arzuw edýär.